Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 12 oktyabr hepdäniň 2-nji güni men ýene sizinle marak bolgan. Men şu günki gysal gepleşigimde siziň bilen size maglumatlar berjek bolýar. Ine düň 11-nji dekabr hepdäniň 1-nji güni sagat takminan 19:00 Stambullaky Türkmenistanyň Oğuzhan boyu derneginde, ýani bizim vatandaşlarymyzyň gurun derneginiň öňünde Nur Muhammed Annaev, Aziz Mamedov ve yine bir oğlunu bizim vatandaşımıza 3 tane konsulun adamlarını iyi veren yani adamları topullar. ESK'ni yani ESK deyip ayet Aziz Mamedov ve bizim aktivistimizi urup kastetle urup gözünü yani yaradılar. Biz yani Kedirhanada şunu tutuklanmasını edip ertip prokuratura işlerini şu prokuratura geçer bu işleri. Onun toplarının ardından biri tanıdı. Netip olsa onu prokuratura işleri doğru derler. Kim verdi, kim verdi şunu attı. Hormatly vatandaşlar, men näme diyecek bolayım? Şu gepleşigimde yine Türkmen rejimi diktatör Berdimuhamedov bütün dünya teröristi. Bizim madarlıklarımızı atak edip, yani madarlıklardan Türkmenistan'ın bayrağını ayırıp konsullar o öğüleri var madarçılığa 2 maşini olup barıp çekiç ve atviyorka bilen şolu ayırıp bütün Türkmen halkına hormat koymağa angadı dursun. Ölün adamlara, kömek etmedik adamlara hormat koymadılar. İnni olsa adamları iyi verip yürüydü. Şol konsulluky birinin garnaşy şu toplumun içinde bardy, onam iyi verip ine bizim aktivistlerimiz uruyor. Inni bular Berdimuhamedowyň komandasy bilen ýa-ni gökülmesi bilen edilýär. Şu Türkmenistanyň prezidenti öňünde ýallaklap işler bitirdik. Şu ýerde bular protestleri Türkmenistanyň garajlarynyň aktivitesinde saklajak bolýar. Men muny hökman Warşawada bellek geçen şuň edýän haramlıklarını, şunu ediyen bir kanunluklarını, Türkmenistan rejimi son etapına geçer, öyle represiyalarına. İnni Türkmen halkını durup bulmaz. Bizim kahramanlarımız Nur Muhammed Annaev, Esko, Aziz Mamedov ve beyleki kahramanlarımız hiç taraftan korkmayalar. Bunlar hiç taraftan korkmadan. Biz bu yola çıkan sonra hemen atlanmak gereklidir. Yine şu meselede yeni olarak mesele düşündüren Türkmenistan'ın bandit hükümeti. Pasol, konsul, biz buradan kömek alışıyor. Bizim adamlarımıza, bizim vatandaşlarımıza bunlar hücum ediyorlar. Bunlar bize kömek etmek için ne? Bize karşı bizim düşmanımız. Yine hem konsul, pasollar takminan şeyler yapıyor. Diye şunu kontrol eden Raşid Meredov, ondan kontrol eden Berdimuhamedov, cinayetçi Berdimuhamedov. Biz haçanaçıl şulatlarçılar. Haçanaçıl Türkmen halkı şuraya edildin bandit hükümetten. İstanbul'a konsulluklara bu torun banditler. Haramdadırlar bunu näme diye. Sadık Kargumuz'da bilen konsullukta işleyen merdan öz firmasını açıp yani Sadık Kargumuz'u atlikaj manevr edip urunup yine şu zatları haramlıkları edip pulları geçirip adamların pul alıp adamların yüklerini alıp ona gımmat bakadın Türkmenistan'a geçirip Türkmenistan'dan daşına çıkarıp haramlıklar ediyor. Yine şu haramlıklar girilemek için yallaklar Türkmenistan'ın cinayetçi Berdimuhamedov'un öňünden mu kömek etmeyen qaytyp patstavil edip yani bunu bütün dünya maskarasını verip aktivistlere topluyor. Biz bunu hükman ulanıp hem Berdimuhamedov'a hem rejime karşı suud edip şunun hakikattan cinayetçiler. Bunlar Türkmenistan'daki ediyen işlerini Türkiye'de ediyor. Men yine olarak Erdoğan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a bildiğim siz Türkmenistan'ın konsulluktaki işleyen MHM işlerine yani Milli Hukukçılık Ministrinin işgallerini Türkiye'de arkayın spets operasyonlarını geçirtmeyene mümkünçülük berýärler. Siz kim ol yani? Türkmen halkı ya
öz halkyna dönüp Berdimuhammedow bolýar. Eger siz Berdimuhammedow bolýan bolsaňyz, şu ýaly Türkiýede arqyn spetsoperatsiýalar geçirip aktivistler urup köçede arqyn urup öldürýän bolsalar, madançylyk we vandalizm etbilýän bolsalar, sizin o gözüňizi ýumýan bolsaňyz, belkem sizin içindedir şo. Belkem size de pul verilendir. Yani gözüňizi ýumdy. Ya da siz goşuk diýdir. Ya da siz şu zatlara gözüňizi ýumyp şu schemanyň içinde. Ine Türkmen halkyndan hormatly Recep Tayyip Erdogan bitse soraýar. Siz Türkiýe döwletiniň ýerine ýetirji hökümetiň ýolbaşçysy. Sizin döwletiňizde aktivistlara şu ýaly atak bolýar. Aktivistler urýarlar. Hiç gaýty başga döwletlerde şu zatlar bolup geçen. Başga döwletlerde aktivistler var. Mesela için Amerika'da aktivistler çıkış ederine polisiýa olur gora eltip soňuna çeldirýär. Sizde polisiýa gelip aktivistleri arrest edip akydyp gaýty bir kanun edýän spetsoperatsiýa geçýän sizin kanunuňyz bolýan adamlar gora bizi helak edýär. Ine şoň üçin men size soraw berýär. Häzir wagt geldi. Türkmenistanyň prezidenti halkyna döwünen adam o ýykylýar. Yıkılıp yatır. Yani bu soru şu hatta. Son siz näge yüzü bilen Türkmenistan'a gidip bilýän. Näge yüzü bilen siz täze Türkmen hökümeti ýa aktivistlaryň gurunan saýlawlar bilen hökümetine gelip ya öz ilçhanaňyzy iyi berip şolar bilen gatnaşyp biler. Şu zatlar gözüňizden aýlan sizin hökümetiniz siz Türkiýe döwletini bütün dünýäde ýa-ki görkezýär. Sizin hareketleriniz bütün Türk halkının hareketleri diýip hata edilýär. Yani Türkmen halky häzir Türk halkyndan we sizin hökümetinizden adalatly garaşýar. Biz şu reçellik adalat inte göremiz. Siz näme etdiňiz? Siz bizim aktivistlerine de uranma, polislere buyruk verdiňiz. Şol aktivistleri ururlar, yeni tutup yeni helak etmeli. Biz prokuratura arda ýazdyk, prokuratura hiç sat edenek. Yani hiç sat bolmadyk yani. Ine men Türkiýe baranda maňa karar çykaryp, yani kararsız içine goýar men Türkiýe ine men Türkiýe döwletine hukuk döwledýän, Türk jemgyýetine hukuk döwledýän diýip bolmajak zatlar ýaly. Ine şu zatlar Türkmen halky ýadyna çykanlar. Şuraya bir kanunçylyklar. Siz bir tane diktator, bir tane öz halkyna bolan düşmany, öz halkyny gyryp ýatan, halky ölüp durka, yine bir ýere bizde kanalyos ýok, hemme zat gülýarlyp, bütün dünýäni ağlap gelýän adam bilen gatnaşyp, şonu gollap, halka garşy gelýär. Türkmen halky Berdimuhammedow däl. Türkmen halky Berdimuhammedow garşy. Berdimuhammedow var wagtlaýynça gelmişe hökümete. Biz bunu prezident diýip hata beremiz. Hiç kim hata beremez. Şun adyny tutsaň Türkmenistanda seni urýarlar. Şuraya awray başyň. Bir adam de, mesela siz Türkiýede 40% ýa 50% bolýan bolsa, Türkmenistanda Berdimuhammedow 0% bolýar. Halkyň düşmany. Şoň üçin biz Google'imiz geçip otyr, sizin alt barýanty ýazýanlardan. Biz Türk döwletine doganlar diýip terýärdik, dogan halky diýip terýärdik goýly. Ýerine ýetirji hökümetin edýän ýyly derli ädimleri Türkmen halkyna garşy boldy. Men size hökümet suratda şu zatlar aýtmady, sebäbi siz döwlet başy, siz ýerine ýetirji hökümetin ýolbaşçysy. Şonuň üçin siz öz isleýän çözgüdüňizi, netijelerini çıkarıp işläp bilersiňiz, oň gurum ýok. Ýöne gelecekde Türkmen halky bilen Türk halkynyň arasyndaky dostluk, arasyndaky gatnaşyklar häzirki sizin etjek hereketinizden ibaret. Eger-de hereketler şuraya dowam etse, onda biz Türk hökümeti bilen, Türk döwleti bilen gatnaşyklary gatyp eterlerse, özümiz başga tarapy ýollar. Bu boljak bar. Bu Türkmen halky saýlaýan oýaly. Sebäbi bu tarapda Türk hökümetine, Türk'ün Turan döwletine biz goýup tapmadyk. Soň siz Turan döwletini kurjak bolýar. Siz
özüňizi arlamaň. Siz beýaşdan döwledin diktatorlary bilen ýa aragatnaşyk taklap olar saljak bolýar. Ýöne olaryň daşynda halklar, mysal üçin Türkmenistanyň halky garşy däl oňa. Ýöne şu ýagdaýda siz Berdimuhamedowy içine saljak bolan oňa garşy. Şonuň üçin köp meseleler goýuldy, köp sözler aýdyldy. Indi sizden hereketler gerek. Ya sizden adalatlyk gerek, ya da öňkü bolşuňyzy ediberin. Türkmen halkyny özü, Türkmen halky özü çözüp çykarar da gelecekde biz indi şu edilýän hereketleri goýa seýdir. Hormatly watandaşlar, men ýene bir aýdýan, bizim gahrymanlarymyz Nuri, Nurmat Annaýew, Aziz Mehmedow we ýa-da olanlar hiç tapdan gorkanok. Biz jenaýada hökman çeker. Eger Türkiýede çekilmede, biz Ýewropada çeker jenaýada. Şu konsul işgärler. Ya ulun eden jenaýat işi adam zady, adam haklaryna garşy hereketler. Şonuň üçin biz soňra çeker. Sag bolun, gelecek gepleşiklerde men şu işin gidişi boýunça ýazarlar düşünýär. Sag bolun.